Eginmaş ve arastalık barada görelin İslam näme diye. Ey cemaatler. Resulullah aleyhissalatu vesselam nahariyetten soň näme diýenmişdi? Belli hemmemiz bilýär. Elhamdülillahi'llezî et'amana ve sakana ve cealena muslimin diýenmişdi. Täzece koynak giýende näme diýenmişdi? Täze koynak giýende näme diýenmişdi? Täze selli oranynda näme diýenmişdi? Täze balagyny giýende, julworuny giýende näme diýenmişdi? Täze owadan börük giýende näme diýenmişdi? Oňa diýenmişdi. Hudaýa maňa şu koynagy berdiň, şu koynagyň gowlugyny maňa nesip et. Ve şu koynagyň şerrinden meni sakla. Tamam boldy. Hudaýa şu koynagyň haýryny, hamana şu koynagyň haýryny näme? Şükretmek, allanmasazlyk, tekebbür bolmasazlyk, özüňe näme kadimesizlik. Fakat Hudaý maňa mal berdi, şonu ýüze çykarýanna. Allah arastalyk, owadalyk, egin maşda gowja geýenin gowurya, o meni gowzat geýänna. Şiniyet bilen geýeýin we haýry ma suni ala. Hudaýa şini üşüýmäýin nip bejerilipdir. Üşüýmänjik dargamasyn, basym könülmesin nip Hudaýa maňa nesip etdiýdigi asl içiniň manasy. Billulya egin maşyň bir ta'limat din gurruňy barmyşdy. Din terbiyetiniň etegine olaqan gurruň barmyşdy. Gör Resulullah aleyhissalatu vesselam serdar alem näme diýe? Rahmetul lil alamin näme diýe? Allah'ın habibi näme diýe? İnsanlara hakıl ve rahmet ve süýjülük ve mehabbet nämedigini düşündiren büyük insan näme diýe? بينما رجل يتبختر يمشي في برديه قد أعجبته نفسه فخسف الله تعالى به فهو يتجلجل فيها إلى يوم القيامة حديث صحيح. Peygamberimiz aýdypdyr, ey sahabalarym diýipdir. Qarundan başga bir haber. Bir adam madi maly mülkü kän heýür owadan egin maş geýipdir. Fi burdayhi. İki däne geyimjulary wady, hatly araply heýür hatly egin maşy gowur ýenmişdikler. Men egin maşym ýaly egin maş ýokdur diýip hiýabandan ýürüp barýardy. Şuurny mübarek peýgamberiň mübarek dodoklarynyň arasyndan çykyp sahabalara aýdan kepşi. Bir adam owadan egin maş geyip acabethu nefsuhu özüni näme qadip barýady. Yani näme özüne näme qadiyady? Yani hiç kime salam vermellär. Hiç kimin salamyny dogry almellär. Hiç kimi gözüniň gyýagy bilen gözlemellär. Şeýtip barýaqa fahasafallahu taala Hudaý yer zemine aýtdy çek şonlydy. Näme qadiýa? Sok şon ýere diýdi. Tekebbürlüge diye şonu yer sordi fehuve yetecelcelu fiha ila yevmil kıyame günne bir miktar füýüşüp häzir de yerine tegine barýaş diýipdir. Häzir de barýaş ol adam diýipdir. Şun peýgamberimiz sahabalarynyň arasynda aýdypdyr. Resulullah aleyhissalatu vesselam şeýle aýdypdyr da bir magrur egin maşyna alanyp ýürüp barýan adam yer çekipdir we ta kıyamata çeli ha bolýa bolupdyr. Bu zamanda näme bolmaýar onda? Ey cemaatler, ey musulmanlar, 15 yıl 20 yıl bundan ozal, 10 yıldan aňyrda heýwere gow bilýänsiňiz, bir geliller wady şäherliň içinde, bir geliller wady, bir gyýdylar wady, bir erk adamlar wady, şu öz şäherlerimiziň içinde azbis egin maşyna özüni näme qadip hiýaballarda ýörüýärdi, hiç kim bilen salamlaşmardy. Hiç kim bilen reftamet etmerdi. Hiç kim merkedi innemezdi. Hiç kim bilen salamlaşmallarla doğru. Bir adam salam verdi doğru almaýady. Döwürde aýlanýar dawy 10 yıl 15 yıl geçýär, zindigi uzaklaşýar, zindigi gidýär. Emma şumahal şun kun, hamana şumal jumgowun ahşam şebeşemmedi. Şumahal şol adamlary wa bilýänsiňiz, görýänsiňiz, bigat bir horlukda, bigat zilletde, bigat bir betbahtçylykda, bigadir derdin içinde günni geçirip be, şu yere sokulan adamdan farkı ýok da şonu gedip berşin.
Şol adam bilkim şuurun şu denana şol adam bilkim zebit bulwati bir gün kulağına barsın naşın. Şol adam ma şuurunlar işteva heyran galar şoň men ýüregimde turan ya Allah şol adamı. Şu öz yandan özü häzir de halka belletmeýär muazzab bolup ýaşap duruldygyny. Emmi öz yandan öz titrep hutxuri edip özüni iyip mirid bolup hemme kişiden narahat, özünden narahat, Hudaýdan narahat, märekeden narahat, özü hutxuri edip ýaşap kesip berdi. Ey cemaatlar, bir ewliýalar geçipdir, bir ulamalar geçipdir. Waz meclisine 30.000 nefer, 50.000 nefer adam ýeşýärmişdi. Kan adamlar ýeşýärmişdi wagzyna. On bir alim adam Hudaýdan gorkýanmışdy. Kan adamlar daşyma ýeşenni men Allahna amaýyn dip. Tekabbürlük men ýüregime düşämesin dip. Gör Allah'ın dostlaryny. Oňum wagda girmäke bir kenara çekilip ýüküjüzi halvat edip, sellisini aýryp Allah'ın azamatynyň beraberini kellesine gummy ýemişdi. Hudaýa men şol adamdyrin. Hudaýa men ejizdirin. Hudaýa men pesdirin. Hudaýa men hiç zat däldirin. Hudaýa sen nimet berdirsiň maňa. Men aýtmaly edipdirsiň. Ay bir wezife bilip aýtýanna. Hudaýa tekebbürlik edama inip kellelerinin gummy ýemişdikler. O märeka gelýänçe ýene kellelerini ýuwuşdyryp arasalar, märeka gelip nasihat aýtýanmışdyklar. Allah'ın dostlaryny wezde, pesperçilik etçilerini wezde, 70.000 50.000 nefer daşnaly watylar. Emmi Allah Ta'ala'nın azamatynyň beraberine Allah'ın izzatyny we Allah'ın dininiň izzatyny saklaýanmışdyklar. Ogrynça etse de tarihde şo gurrunlar galypdyr. Hak Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatyna beýli dağyal beýik insanlar bolallygyny. Ey cemaatlar, 30-40 ýaşyny ählileýdi we häzirde egin maşyň üstüne dawa bolup, egin maşyň üstüne ha. O men aljaktym, sen avermedin şoň üstüne diýip, mydam öýleri galmagal bolup, mydam çaý, suw, nahar, gülüş gezmeler awlyk bolup kesipbe. Haýsy bir ýaşuly, haýsy bir hajydäde, haýsy bir düşümli şu öýe girip düşündirmeli we şolara aýtmaly we şu öý islah bolmaly. Bu şu erhileýde kime var aýtmaly şu gurrunlar. Hiç kimde eşitdiren akla şu duşuna narahatçylyk bilen bar ýa-da. Ya müteessifana az adamın içinde de bolsa hamany bir bilen sen guda boljak bolýan. 3-4 nefer gidiye şu oglanyň ýakydyň daýdasyndan gelejesinden. O da şol adamlardan eki hamany men gowy maşyjy gowy öýde ýaşajak. Tarafın öýüne var ya, häzir damat bilen ýaqyd bilen kepleşene gelin moýnaý diye olan gaf penjarany bijirek, öýleri bijirek, egmaşlary bijirek. Haklyşyny diýem. We birde israf bolmaly. İsraf. Ey cemaat, israf bolmaly. İnnel mubezzirine kânû ihwâneşşeyâtîn ve kâneşşeytânu lirabbihi kafûrâ. Allah aýdýa. İsraf etýärler, gözden innel mubezzirine israf etýärler kânû ihwâneşşeyâtîn, şeytanyň dogunjygydyr diýe. Şeytana Hudaýa kafir boldy diýe. Nuqayyid lehu şeytanan fehuve lehu qarin. Hatta şu israf etýän adamlar we kıyamet turanny da bir şeytan we şol adam ikisini bir zynjyradan aljakda. İsraf adamın öýüniň bereketini aýyrýandyr. İsraf nämeden bolýar cemaatlar? İsraf etýän adamlar bilen gatnaşýa, şolardan kim galmajak bolýar. Gatnaşmaň olar bilen. Kes araňy. Ýokda tarapy aýt. O dükkan taçany diye hemme zatynda egin maşynyna, öýüň mobilyna, perdesine, gazada men bijire dälli, men Allah'dan gorkýan. Hiç tonjy ýok ki işin. Öýdek gelirleri de aýsyn, öýdek balalarymyz da aýsyn. İsraf etýän adamlar bilen gatnaşmalylar. Şolardan galmajak bolup äpberip goýberýär. Heýura öýüň bereketini aýryp taýyp çörege hor etýän zatdyr ha. Adamyň ahiretini ýakýan zatdyr. İşte içkin bir kıyamatda zindigi etmeli. Bir dünya mukaddema. Görmeýäňmi jawan oglanlar da gidipdi. Görmeýäň bir ýaşyndaky çağa gitýär şu dünýeden. Asli zindigi kıyamatda. Bula bir mukaddema bar ýa. Azaçyk mukaddemada yalandan bir boýdaşyň dosyň ýa özüň israfy öwrenişip asli zindigimiz ki kıyamatda ýakamaýly. We egin maşyň ahyrky icmali umumlyk aýdylan gurrun näme? Awrat örtmeli. Awrat örtmeli. Awratyň örtügli bolmaly. Ey jawan dostlar,
koynuňyz uzyrrak bolsun. İşläp bäkä kärgerçilikde ýa maturlaň üstünde ýa namaz okulanda her ýerde bolsun. Awrat örtülsün. Julwar bilen koynuň arasyndan arka görünmesin. Biz musulman ahim, biz ähmiýet bermeli bu zada. Gaty ähmiýet bermeli. Rasulullah ähmiýet berdir. Allah ähmiýet berdir. Biraz uzyrrak bolsun. Awrat hiç görülmesin. Erki adamdanna, zinanadanna. Ine icmalirak bir egin maşmuretde bir görünümler bolly. Hudaý izzetinizi arttyrsın. Hudaý ýaşaýyşyňyzy nurdan dolu etsin. Hudaý ýaşaýyşyňyzy bir bidirek arhawjyn eýrenleri Hudaý arhawjylygyň hemmesini iýidine metrud etsin jan Hudaý. Hudaý ýaşaýyşyňyz nur bereketten dolu bolsun.